Kerkükde ýaşaýan türkmen doganlarymyza Allahjan gülüp bakdy, eýe boldular, söz hakkyna eýe boldular, bir giden toý berýärler, begenýärler, şatlanýarlar, töleme. Menem begenýän Allahjan şol Awganistanda ýaşaýan türkmen doganlarymyzam şolar ýaly toplanyp bir milli bayramçylyk berip ýa türkmen taryhynyň 100 ýyllygyny belleteler. Bir bayram dawaralaryny geçirip ine türkmen bayramy diýip bir bayramçylyklar geçirteler bilýän Awganistanyň içinde türkmenleriň ýaşaýan ýerinde. Eýrandaky türkmen doganlarymyz. Ondan bize de näme Allah näsip etse Türkmenistanda da türkmenler şöýdip bir agdy berlenşip da goňşy-goňşydan göz alar diýýärdi. Meselem şol Allah jana şükürler bolsun. Irak başlady şu wagt. Irak başlady, Suriýa başlady. Eýran, Awganistan bu taýdaky türkmenlerim 100 ýyllyk türkmen taryhy diýip gutlap başlasalar, begenip başlasalar, bayramçylyk çärelerini geçirip başlasalar, belki gurbana gitdim bizleriň hem ýüzümüz gülse Türkmenistandaky türkmenlerim türkmeniň 100 ýyldan soňra özüne gelmekligi diýip bir taryhyny gutlap, bir özüniň ähli gymmatlyklaryna eýe bolsa da türkmenlerim bilýärmi? Ömür arzum şo daro. Gözüňe türkmen ömür arzum şol Türkmenistan içinde türkmenler türkmeniň bir 100 ýyllyk taryhyny gutlap, birek-birege mähirli göz bilen bakmaklygy, dostowluk gatnaşygyny gormaklygy, bir-birine bolan ýigrenç nefretini geçirmlik etmekligini arzu edýäs. Belki gurbana gitdim uğruna bolar diýip umyd edýän. Tuweleme Kerkükdäki türkmen doganlarymyz maşallah göz değmesin. Hawana şolaram agzala biz diýdiler, ýöne agzy bir boly gedänim şu wagt 100 ýyldan soňra türkmenler özüne gelmäne başlady. O 100 ýyl wagt doganjyk görüm, pikir etip görüm. Yani 100 ýyldan soňra men türkmen diýmene başladylar o. Bu degendirji ýagdaý. 100 ýyldan soňra men türkmen diýip başladylar o gödeňe türkmen. Hay gurbana gitdim. Görä bu keçbeleň işine. 100 ýyldan soňra türkmenler men türkmen diýip başlady. O meniň dilim ma, medeniýetim ma, däpdesurum ma, taryhym ma diýip başlady. Meselem şol men orslaryň programmalaryny dinleýän-de, orslaryň taryhçylaryny dinleýän. Näme üçin men orslary dinleýän bilýänizmi? Çünki biziň taryhymyz, biziň sırrymyz orslaryň elinde. Şoňa türe men şu ors taryhçylaryny dinleýän, oturyp orsyň taryhçylaryny dinleýän. Şonda şolar näme diýär? Men bu syganlar bile blog edýärmi, bular nerden çykýar? Bu syganlaryň birde gatykän, bularam tawak etdim mara. Bularyň erkek urkoçasy ılgaşyp öler biziň içimizde. Ýagny şol orslaryň taryhçysyny dinleýän bolanam şonda orslar bize gurrun berýär. Bir milletiň diýär, bir milletiň kimligini seret. Bir milletiň kimligini, taryhyny, dilini ýok edip bilseň diýär. Şo millet diýär ýok bolup gidýär, edil türkmenler ýaly diýär o. Gödeňe türkmen ýani bizleri mysal berýär. Ýagny men şol orsyň taryhçylaryny oturup dinleýän da şonda şolar gurrun berýär. Bir milletiň taryhyny, ondan sonra dilini, kimligini ýok edip bilseň diýär, şo millet özüni ýok edýär diýär. Ýagny Guran agaççalyk yapragyny dökýär diýip türkmenler mysal berdi o. Oturup güldüm hem başta, ýöne soň gynandym, aý dogrudan hem türkmenler kimligini unutdy, bile kime meňdediler o. Ýarymyzy hindilere meňdetdiler, hindi kino görkezip. Ýarymyzy orslara meňdetdiler, orsyň mafiýasyny, ýenesini görkezip. Ýarymyzy ama inglislere, amerikanlara meňdetdiler. Indäme barym ýogum bir nazar ölse görün kim gadar diye araplara meňdetip öler bilýärmi? Owadan gyrlarymyzy Dubaýa gidip itesikdirýärler, awçarka sikdirýärler bile. Pul berip o gyýdyň bokuny ýar o gözeňe türkmen. Owadan gyrlara pul berýärler. Bir-biriniň bokuny ýdirýärler o tawak etdim mara. Ýagny şol aşlyk näme iýdirmez, dokluk näme diýdirmez diýär doganjyk görün. Birleri näme saldylar o, bizi kime meňzetdiler? Ýarymyz hindilere meňzep ýöz, ýarymyz bile orslara, amerikanlara meňzep ýöz, ýarymyz bile araplara meňzep ýöz. Ýöne şu türkmene meňzeýän ýok da. Gördüňmi gözüm bilen diýe. Bak doganjyk men sana sır bereyim. Tere. YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da, Facebook'ta paylaşılmayan video rolikler bloggerler tarapyndan döredilen Telegram gruppaları var. Meselem Telegram gruppaları var. Şol Telegram gruppanyň içinde ýürüte videolar var. Meselem şo taýda uruş videolar paylaşýarlar, ölüm videolar paylaşýarlar. Ýani şo taýda şolar ýaly seksual videolar paylaşýarlar, şeýle Telegram gruppaları var. Mesela şol Telegram gruppanyň içine girýän bolanam, şu Dubaýa gidýän owadan emjekli, götlü, dodokly gyzlar vardyr. İslendik ýurtdan, meselem Türkmenistan, Özbegistan, Gazakystan, dünýäniň her ýerinden owadan gyzlar gelýär. Soň bulara pul berip, bulary
ite sikdirýarlar o. Düýä sikdirýarlar, ite sikdirýarlar, ya gyz-gyzyň agzyna sıçya, bokny ýdirýarlar, sidiňi çirýarlar, pul berip, ýani şeýle el şartdylar o gözen etip gör. Ýani seniň ar namusyny pizde zaçmary edýärler, pul seçýärler üstünden eje. Ol ýöne Telegram grup bolar da wa. Mesela häzir TikTok'da o videolary ýaýynlasaň ejen blog edýär. O videolary ýaýynlatdyrmaýarlar da onjuklarym. Şonuň üçin olar şol Telegram gruppalarda paýlaşýarlar gözen etip gör. Şonda men şol Telegram gruppanyň içine girip görýän da köp zatlar görýän men oturup fiýleýän, izarlaýan, dinleýän, öwrenýän, ýagny dünýäde nämeler bolupdy. Özüňi kim geçmişiňi ýatly diýär. Bizler Ibrahim peýgamberiň nesilleri, Hazreti Ibrahim peýgamberiň, Hazreti Zülkarnaýl peýgamberiň nesilleri bizler. Meselem köpüňiz bilýänem dälsiňiz, bu Hazreti Ibrahim peýgamber kim bolýar, Hazreti Zülkarnaýl peýgamber kim bolýar bilýän dälsiňiz. Bilýän bir giden taryhlar bar da onjuklar. Mine bizler Hazreti Ibrahim peýgamberiň nesilleri, newereleri. Meselem Hazreti Ibrahim peýgamberiň Isaq, Yakup diýen ogullary bolan, bizler hem şonuň nesilleri. Ýöne gynansak da bizlere Orsun taryhyny öwretdiler. O Hindikini görkezdiler, Şahsuany görkezdiler, ýene garagary görkezdiler. Biziň taryhymyzy, kimligimizi unutdurdylar. Meselem Kur'an-ı Kerim'de Keyf suresi var. Qowak diýen bir sure var. 18-nji sure. Kur'an-ı Kerim'in 18-nji suresine giren wagtyňyz şo Qowak diýen sure şol. Keyf diýmeklik, Qowak diýmeklik. Şonuň üçin de Allah Taala biziň peýgamberimize unudulan hakda habar berýär. Ýagny Hazreti Zülkarnaýl peýgamber hakda gurrun berýär. Hazreti Zülkarnaýl peýgamber günüň dogýan tarapyndan günüň batýan tarapyna deňeç hereket edýär. Ve Allah'ın düşmanlarını ve bir giden cahil topluluğu Allah'ın bağlığını tek yaratıcı olan biricik Allah'a iman etmelidigini vagz edýär. Allah Taala ona öyle bir güç berýär, akıl berýär. Şonda Ecüt Mecütler diýen bir topluluk var. Ol bir giden adamlara ziyan berýän ekeni, owalara adamlara ziyan berýän Ecüt Mecüt topluluğu var ekeni. O zaman şu Allah Taala'nın kömegi bilen, Allah Taala'nın gudraty bilen Ecüt Mecütleri bir dağ, iki dağın ortasında demiri eredip üstüne kurşun koyup demiri bilen bakırı eredip şonu dağın içinde qawaya ve diýär ki Allah Taala'dan emir Allah diýersem okuyalar edýän ha. Bularga müftüler, mollalar bada. Allah diýersen ýakyn ok bularda görýärmi? Dere duňlukdur ya. Şonda şo Hazreti Zülkarnaýl peýgamber diýär ki Allah'dan emir gelen güni bu dağ yarıljakdyr ve Ecüt Mecütler yer ýüzüne çykjakdyr diýär. Şonda şu Hazreti Zülkarnaýl peýgamber Oguzhan diýip çaklaýarlar köp kişine. Meselem bizler Oguz diýärse özümüze. Gözene bizler Oguz diýär, Oguzlar. Meselem Oguzlar nerede ýaşan? Oguzlar hemişe dağlyk yerlerde ýaşan. Meselem näşil Afganistan dağlarında Oguzlar ýaşan. Gazneli döwründe Selçukluýynam ýeňen şol Oguz türkmenler, meselem şol Awganistanda bir giden türkmenler bar. Awganistan dağlarında Oguzlar ýaşan, şolar Gazneli döwletinden galan Oguzlar ýaşaýar. Şolar Selçukluýynam ýeňdi şolar. Meselem Selçukluýynyň iň soňky sultany Sultan Sanjar bardy. Selçukluýynyň iň soňky sultany Sultan Sanjar Oguzlaryň üstüne şol Awganistan dağında ýaşaýan türkmenlere söwüş edýär we ýeňilýär. Çünki türkmenler Selçukluýyny tutýarlar dany, ýygnaýarlar. Bilýärmi? Ýeňýärler dany, ony ýetir alýarlar Oguzlar. Şonuň üçin sinetiniz Awganistan dağlaryny ele geçirmeklik üçin 40 ýyllap inglizler, orslar, içindekiler hemmesi söwüş etdi. Pakistanam, Hindistanam, inglizlerem içindenem haýyn döretdiler, orslarym söwüşdiler. Hatda Türkmenistanda ýaşaýan türkmenler hem aldylar dany. İnglizler bilen söwüşmeli diýip türkmenler bilen söwüşdirdiler. Ýöne ýeňip bilmediler. Şo taýda Oguz türkmenleri ýaşaýar. Meselem Awganistandaky türkmenlere sinedim biz Oguz diýýändirler. Diline, dinine, medeniyetine nägelik wepaldyrlar. Meselem daşyndan seresen agzala ýalakdyr. Afganistanda ýaşaýan türkmenleriň daşyndan seresen agzala ýalakdyr. Ýöne şolaň birine diýip görün, birine. Ejenädir hemmesi birleşýärler, bokmuzy çykarýarlar. Çünki olaryň ganynda Oguz gany bar, Oguz gany. Bularym taryhçy adamlaryny öldürdiler, bularym ýaşurlaryny öldürdiler, bularym bilýän alymlaryny, taryhçylaryny öldürdiler. Bulara da taryhy unutturmak isleýärler. Ýöne bulara taryhy unutturup bilen oklar. Çünki Allah Taala diýär ki akylly beren men diýär. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde açyk aýdýar, men akyl berdim diýär. Eger men islemesem diýär, seniň bu aklyň hiç zady bilmez diýär. Gözüňe türkçe şonu oturuyor. Afganistanda ýaşaýan türkmenleriň ganynda Oguz gany bar. Olar bilýär, kimin kimligini tanaýar. Meselem
Bizleri Ruslaşdyrdylar. Dogry dälmi? Bizleri orta meňzetdiler. Bir giden devşirmelerimiz bar. Orta gowurýanlar bar. Bir giden devşirmeler bar. Öz taryhyny, medeniýetini, däpdesuryny, dilini, ähli gymmatlyklaryny unudanlar bar. Unutdular çünki bizleri baryp bilýärmi ol bizde Lomakin geldi, Skobeliev geldi, Galkin geldi, Lenin geldi, Stalin geldi. Buna giden katiller geldi. Bizler içimizden geçtiler. Ağzımızdan yiyip götümüzden çıktılar. Bizimkileri narkoman ettiler, alkaş ettiler, yeni yolu ettiler, gida ettiler, haramzada var, iteşek yağla ettiler. Sine diyem yaş nesilmizin akıl düşüncesini zayiladılar da o. Gözüne tükür adamlar Türkmençe sözlüklere düşünmeýärler. Mesela mine şu Türkmençe gürläp otun, Afganistandaky Türkmen doganlaryň maňa düşünýär. Oturup dinleýärler. Emma bizimkilerin köpüsi düşünýän däldir. Sine diýen düşünen oklar çünki Türkmençe gürlemäni unutdular. Yarım özbekçe, yarım orsça, yarım türkçe, garym atym edip algyşyp böler. Bizimkilere sinet göräýin. Yarım orsça, yarım türkçe, yarım özbekçe, garym atym edip sıçraşyp börendirler ortada gözüňe türkler çünki kimligini unutturdular o. Kimligimizi unuttuk. Ata-babalarymyzy unuttuk, taryhymyzy unuttuk, medeniýetimizi unuttuk, däpdesturymyzy unuttuk. Bizler kimler bilen ýaşapýarys? Bizleri kim goraýar bilýärmi? Bizleri Afganistandaky türkmenler goraýar. Özbegistandaky türkmenler goraýar, Eýrandaky türkmenler goraýar. Emma Türkmenistanyň içinde kimler ýaşaýar? Türkmenistanyň içinde kimler ýaşaýar we bulary kimler goraýar? Dünýäden bir habar gedip ýörün. Afganistandaky türkmen doganlarymyz Türkmenistanda türkmenler ýaşaýarmy diýär. Eýrandaky dünýäden bir habar gedip ýörün. Eýrandaky türkmen doganlarymyz Türkmenistanda türkmenler ýaşaýarmy diýär. Özbegistanda 10 milyondan gowrak Garalpak türkmenleri bar. Türkmenistanda türkmenler ýaşaýar diýýärler. Bizlerden umyt bekleýärler. Gözüňe türkmen. Emma Türkmenistanda kimler ýaşaýar? Daş töwregimizdäki türkmenleriň umydyny ele alyp, olary bilen kösäp oturan kimler ýaşaýar? Dünýä ýüzündäki türkmenler Türkmenistandan umyt bekleýär. Bir tanak erkek mert ýigit çykyp türkmenleriň başyny birikdirer diýip bir arzu edýärler. Ata watanym Türkmenistan diýip hormat goýýarlar. Emma kimler ýaşaýar? Kimler eýe çykdy? Türkmenistan watanymyza, döwletimize, ol wezipelere kimler eýe çykdy? İnşallah gün gelecek. Awraýym peýgamberiň nesilleri türkmenler birikjek we bu zalimlaryň soňuna sogan ekjek. Ol asasda gelip otur. Ol meniň sözüm däl. Ol meniň aýdýan sözüm däl. Bu zatlar boljakdyr. Sinetip görüň. İnşallah Awraýym peýgamberiň nesilleri türkmenler birikjekdir we bu zalimlaryň soňuna sogan ekjekdir. Ve dünýä ýüzündäki türkmenlere eýe çykjakdyr o. Eýranda, Afganistanda, Suriýada, Irakda, Pakistanda, Hindistanda dünýä ýüzünde türkmenler ozanjywan bolup ýörer. Ha Uýgurlara serede. Hytaýda Uýgurlar bar sinetip görüň. 35 milyon Uýgur türkmenleri Hytaýlaryň koloniýasynda ýaşap ýörer. Hytaýlaryň koloniýasynda 35 milyon türkmen ýaşap ýörer. Uýgurlar. Biz Uýgur diýä asly türkmen ýalaryn o. Çünki Emir Timur Hytaýy basyp almak üçin türkmen owalary öňden uğradýar. Emir Timur Hytaýa ýöreş etmek üçin, Hytaýy ele geçirmek üçin Uýgur türkmenleri tutuş owasy bilen birlikde göçürýär. Hytaýy basyp almak üçin türkmenleriň owalaryny göçürýär. Häzir bolsa bizim taryhçylarymyz Emir Timur türkmenleri sürgün etdi diýär. Bizler sürgün eden ok. Hytaýy basyp almak üçin türkmen owalaryny öňden uğradýar. Eýdandan gitjek wagty Emir Timury zäherläp öldürýärler. Emir Timur'u zäherläp öldürýärler. Türkmenler şo göçün ýerinde galýar. Afganistan tarap dağlarında galýarlar. Şol Hytaýa ýakyn töwereginde, Pakistanda, Hindistanda, şol Uýgurlaryň ýaşap oturan ýerinde. Ondan sonra bir giden ýerlerde galýar türkmen owalary. Sen edýäňizmi? Ýöne bizleri sürgün etdiler diýär. Biz sürgüne gitmeýäs, biz söwüşe gidýäs hemişe. Türkmen owalary basyp aljak döwletlerini göçürýär. Meselem Osmanly basyp aljak ýurduny, meselem basyp aljak ýerine türkmenleri göçürýär. Senet görün meselem kinoda da görkezýändir. Haýsy galany basyp aljak bolsa, şo galanyň daş töweregine türkmen owalaryny göçürýändirler. Senet gör, türkmen owalaryny öňden uğratýarlar. Şo galanyň daş töweregine göçürýärler. Eň berkisi Seljuklu Anadolu'nyň Seljuklusy. Allahdin, Sultan Allahdin Ertuğrul Gazi'ni Suud'a yerleştirýär. Suud'da kim var? Şo taýda Haçlı konutunyň galasy var Suud'da. Senet gör Ertuğrul Gazi'ni owa türkmen owany şu galanyň gapdanyny göçürýär. Näme üçin? Çünki Seljuklu, Emir Timur, Hardemşahlar, Osmanlılar hemmesi türkmen owalary basyp aljak döwletleriniň gapdanyny göçürýär. Owasy bilen göçürýär. Şonuň üçin dünýä ýüzünde türkmenler bar, doganjyklar. Bir ayağa kalkynyň, ayağa galyň indi.
Şuňa deňeç ezildiňiz, ýygyryldyňyz, sessiz gezdiňiz, özüňizi tanadyp bilmediňiz. Indi bir tanadyň-a. Indi bir ajamyz özüňize geliň, özüňize geliň, kimliňizi tanan. Ine tulema Allah jana şükürler bolsun. Mana Kirkukda ýaşaýan türkmen dogallarymyz 100 ýyldan soňra eýe çykdylar. 100 ýyl göden etip gör. Irakda ýaşaýan, Kirkukda ýaşaýan türkmenler 100 ýyldan soňra şu adany özüni gutlap otyrlar. Begenjini paýlaşyp otyrlar. Indi gezek Afganistan, Iran, Türkmenistan, dünýä ýüzündäki türkmenler birazjyk galkynyň, birazjyk oýunyň kimliňizi tanan, taryhyňyzy tanan, taryhyňyzy tanan. Şuňa deňeç Orsun ideologiýasynda ýaşap gezdik, Orsun taryhyna öwrenip gezdik. Biziň taryhymyzy kimler ýazdy bilýäňizmi? Biziň taryhymyzy, taryh kitaplarymyzy ingilisler ýazdy we orslar ýazdy. Biziň kitaplarymyzy. Türkmeniň hakyky taryh kitaplar muzeýde ýatdy, ýene Hytaýyň muzeýinde ýatdy. Hytaý söwüş bermedi. Hytaý özüniň taryhyny saklady. İngilisler özüniň taryhyny saklady, orslar özüniň taryhyny saklady. Emma biziň taryhymyz kimlerde? İngilislerde, orslarda, Hytaýlarda türkmeniň taryhy kitaby. Sen edýäňizmi? Meselem Türkiýe Osmanlynyň taryhyny aldy. Meselem şu Türkiýe Osmanlynyň taryhyny aldy, köp zatlaryny dikeltdi. Bir giden dikeldilmedik zatlar bar, ýöne näme bolsa Osmanlynyň taryhyna eýe çykdy. Çünki şol Erdogan gıygyryp aldy da, Erdogan aratyr bilýärmi? Erdogan öýle bir aratyr, öýle bir gürleýä, onuň daş töwründäkileri hereket etdiler. Türkiýedäki Osmanlynyň taryhyna eýe çykdylar. Emma biziň osraklara seret, biziň osraklarymyz gidýärler türkmeniň taryhyny araplara satýarlar, Irana satýarlar, Hytaýa satýarlar, orslara satýarlar. Garaz türkmende taryh goýmaýarlar. Iň bäkisi Göktepe'niň söwüşi. Meselem men teke türkmende gıygyryp beren ýasamalar bar bizde. Şo men teke türkmende gıygyryp beren ýasamalar Göktepe galasynyň taryhyna bilen oklar, çünki gadagan etdiler. Sen etdiň bilen oklar. Meselem şolar Göktepe galasynda biziň ata-babalarymyzy öldüren adamlar bilen dogon bolup ýaşap ýöler. Ýene özlerine men teke diýýärler, teke türkmeni diýýärler. Bizi öldüren adamlar bilen dogon bolup ýaşaýarlar, azgynçylyk döredýärler, agzalylyk döredýärler, edenetdilik döredýärler, ara bozorluk döredýärler, hapy paýyş tökmeklik öwredýärler. Ýöne men teke türkmeni diýýärler, Göktepe'de men ata-babam söwüşdi diýýärler. Ýalan sözlýärler o göze getip gör. Ýalan sözlýärler, çünki ahal diýen at haçan dakyldy. Ahal diýen ady haçan dakdylar, Aşgabat diýen ady haçan dakdylar. Bul atlar farsça, lewap diýmeklik farsça. Gözeňe türkler bilen oklar. Çünki Türkmenistany basyp aldylar, Iranyň kontrolyna berdiler. Şuňaňyz dälmi? Ýagny Iran bilen Moskwa ikisi birlikde Türkmenistany kontrol edip gezdiler. Ahal diýen ady dakdylar, Aşgabat diýen ady dakdylar, lewap diýen ady dakdylar. Ýagny Penşenbe, çarşenbe, sişenbe, yekşenbe diýip bildiler, şol farsça atlar ulanýar. Meselem birinji gün, ikinji gün, üçüncü gün diýjek bolsak, perşenbe, sişenbe, çarşenbe, yekşenbe, penşenbe, çarşenbe diýärse, şo farsça da onjuklarym. Aşgabat diýmekligen farsça. Meselem Aşyklar şäheri, türkmençe aýdanyňda Aşyklar şäheri. Ýöne sizler farsça ulanýar. Aşgabat diýip farsça ulanýar. Ahal diýip farsça ulanýar. Ahal diýäňiz de farsça. Lewap diýäňiz farsça. Meselem lewap diýmeklik süýji suw. Ýagny Amy derýanyň kenarynda ýaşaýar diýmeklik şol süýji suw. Sen edýäňim, ýagny siz taryhyňyzy bileňok. Men taryhy bilemok. Bu zatlar aýtýan adamlar hem ýok edýärdiler. Meselem Moskwa akydip aty öldürýärdiler. Gaýsy Atabaýew tanýarlarmy şular? Gaýsy Atabaýewi mazary bile ýok eşoň. Kim aladasyny etdi? Saparmurat Türkmenler şoň aladasyny etdimi? Atamrat 41-45'te ölüpdir diýip Moskwadan kim bilýär kimin gumuny getirdiler, mazaryny getirip Aşgabatda öwliýa gurup şotak jaýladylar. Näme üçin Gaýsy Atabaýew çykmadylar? Gurban ulam eýe çykmady, Serdarym eýe çykmady, Göktepe galasynyň taryhy hem ýok, ýatlama güni hem ýok, hiç 41-45 hem ýok. Ondan sonra 1948-nji ýylda Aşgabat ýer bilen ýeksan boldy, onuň taryhy ýok. Ondan soň näme boldy? 1986-njy ýylda Afganistandaky türkmenler bilen iki türkmen uruşturdular, onuň taryhy ýok. Ýagny näme üçin sereden o? Egerde näşil atalogulda Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Serdar Berdimuhammedow türkmen bolsa, meselem şolar türkmen bolsa, şolaryň garyndaşlary, ýegenleri, gudalary türkmen bolsa, näme üçin şolar türkmençilik hakda, taryh, medeniýet hakda alad eden oklar? Sen edýäňizmi? Çünki olaryň taryhy däl. Türkmeniň taryhy, Gurbanulyň tohum tijiniň taryhy däl. Sebäbi teke türkmen diýip alda otýarlar. Dogonjuklar, siz onuň kakasy kim? Gurbanulyň kakasy Mälik Guly. Mälik Gulynyň kimdigini bilýäňizmi? Mälik Gulynyň kakasy kim? Özü haýsy milletden?
O Gurbanulynyň ejesi kim haýsy milletden bilýäňizmi? Kimlere bartaýan ya, kimlerden gaýdýa olan gudulary, garyndaşlary. Seýnet görüň türkmençilik hakda 2 gram alady diýen däldirler. Ýogsam ellerinde pullary bar, milyard pullary bar. Seýnet gör milyard pullary bar. Ýöne türkmeniň taryhy, medeniýeti, däpdesturi, dini, dili hiç hakda alady diýen däldirler. Diňe Arabistanda keyp etmekligi bilýändirler. Dubayda, Katarda, Kuveyt'da, Bahreyn'da, İstanbul'da, Moskwa'da, Xitay'da diňe keyp etmekligi, ýaşamakligi bilýärler. Görýäňizmi? Eger türkmen bolsa, näme üçin türkmenleriň aladasyny etmeýär, çıkmýarsa milyard pullary bar o. Ellerinde milyard gyzyllary bar, pullary bar. Gözüňe tükür. Dernek açyp bilýärler, diaspora açyp bilýärler, taryhyny, medeniýetini öwrenýän adamlar finansiýer edip bilýär. Mesela maýdaly bizim bir giden türkmen blogerlerimiz bar. Däme Türkmenistan içinde taryhymyzy, dilimizi wagt edýän TikTokerler, blogerler bar. Şolar finansiýer edip bilýärler, bilýär. Şolara bir pul berse şolar Türkmenistanyň taryhyny, muzeýlerini görkezip bilýärler. Ondan sonra bir giden mukaddes ýerlerimizi görkezip bilýärler. Aýlyjany bersen, pul jagaş bersen, olaryň paçka dollarlary, eurolary bar. Ýöne türkmeniň taryhynyň ýüze çykmaklygyny islemýärler. Gaýta pul berýärler, seni ýok etdirýärler. Gözüňe tükür, polislere, prokurorlara, suutlara pul berýärler, senin agzyňy ýumdurýarlar, gözüňi gorkudýarlar. Gaýta sen o taryhy aýtmaklygy boş şör o. Adip agzyňy açdyrmaýarlar, pul berýärler, üstüne uçaska uğradýarlar, polis uğradýarlar bile. Bolmasa da şu Türkmenistan içinde blogerlere, şahyrlara, bir giden gowy nemeler var, taryhymyzy wagt edýänler var, oglanlar var, gyýlar var. Şolara pul berseler, şolara kömek berseler, goldaw berseler, Türkmenistanyň içine aýlanardylar. Mesela Aryol Reşka wady. Aryol Reşkan bilýän adam mesela dünýä ýüzüne aýlanyp owadan ýerlerini görkezýärler. Edin şonnalar bizim türkmenlerimiz hem Türkmenistanyň içine aýlanyp owadan ýerlerini, taryhy ýerlerini, muzeýleri, muzeýin içindäki bir giden gadymy zatlarymyzy görkezýärdiler. Türkmeni tanadardylar. Türkmeni dünýä ýüzüne tanadardylar. Ýöne sine diýäňmi haram tohum näme diýotdy. Gaýta şu zatlary ýüze çykarýan adamlary, wagt edýän adamlary ýok etdirýärler. Pul berip ýok etdirip otyrlar. Gözüňe tükür. Ne taryhyny wagt etdirýärler, ne milletini wagt etdirýärler, ne dinini, dilini, medeniýetini, däpdestini ýok etdirýärler. Gaýta ýok edip otyrlar. Ýogsam ellerinde paçka dollarlary bar. Gözüňe tükür. Ellerinde paçka dollarlary bar. Özüňiz oturup kelläňiz işlediň neşil köpüňiz Israil diýen, Israşy Yahudilerden mysal berýäňiz, dogry dälmi? Şu İsrail Yahudiler näme etdi? Öz vatandaşlary üçin, öz vatandaşlarynyň aryny almak üçin tutuş bir döwleti ýok etdi, gözüňe tükür. Ine mesela şu Hamas, Iranyň ýetişdiren terror örgüti we Hamas diýip şol İsrail içine girip bir giden Yahudiler öldürdüler, olary ýesir aldylar. Şonda Yahudiler İsrail näme etdi? İntikam aldylar. Gözüňe tükür, bir adam hemmeler üçin, bir adam üçin gitdiler, bir sanak döwleti ýok etdiler o. Emma türkmenler hiç kimden göz almaýar. Seýnet bizler bizim türkmenlerimizi öldürip otyrlar, ýok edip otyrlar, türmäge basyp otyrlar. Emma bizler sesimizi çykarmaýas. Näme üçin biz hem edil şol Yahudiler ýa-da İsrail ýa-da ar almaýasy? Näme üçin intikam uygulamaýas? Seýnet öz vatandaş üçin tutuş bir döwleti ýok etdiler. Emma bizleri Türkmenistan içinde ilim, bilimli adamlarımız ýok edýärler, professorlar ýok edýärler, taryh wagt edýärler, ýok edýärler, dinimizi wagt edýärler, ýok edýärler. Gözüňe türkmen. Ine meselem şöyle Mergen ýazýar. Mergen atlaryň köpüsi türkmen atlaryny ulanýarlar, bilýärmi? Mergen, Meredov, Merdan, Kurbanov diýen familiýalaryň köpüsi türkmen atlaryny ulanýarlar. Mesela mäderten kim diýseň men teke diýerler. Dostum ajalyňy gözleýärmi diýär. Ine der dostum ajalyňy gözleýärmi diýär. Egerde bizler türkmenler bolup agdy ber bolsak, kysas uygulasak, kysas. Göze jana jan diýişe kysas uygulasak, şol adamlar gelip bize ýazyp bilmeýär. Mesela şunuň häzir tapyp tohum tiýiji bilen öldürsem, barsyn ejeň damany çalsam, şol gaýdyp döremeýär şonlar adamlar. Ýöne biz ar almaýas, kysas uygulamaýas, şonuň türüne bular köpelýär. Seýnetdik? Ha şol özüne hem gowrap bilmeýär, şu wat çiýşen bolýar, mesela bir giden adam diňläp otur, özüni görkezen bolýar. O sen ýerde diýen bolýar, adresimi bersem, köçäme çagartamam, näme edip biler? Hiç adam edip bilmeýär, öz bokuny özü ýa, gözüňe türkür. Öz bokuny özü diýär. Ýöne çiýşýarlar näme üçin türkmenler agly berdi. Geldi Türkmenistany sen diýär, seret. Eger türkmenler agly ber bolsa, ar almakla ukyply bolsa, kysas uygulamakla ukyply bolsa, şular ýalyk beledinanyň çagalary türkmenlere gel Türkmenistan diýip haýwat atmazdy. Çünkü bular kimin kimligini bilen oklar, gözüňe türkür. Sen edýärmi? Çünkü bular beledina öz kakasyny tanany o.
Öz kakasyny tanamayan adamlar özünün türkmen doganlaryny nädip tanasyn? Özünün türkmen doganlaryny nädip tanasyn? Çünki atasyny tanamayan Welerdananyň çağalary nädip özünün türkmen doganlaryny tanasyn? Nädip türkmenligini tanasyn? Çünki senin aýda oturan sözlerini bile düşünmeýärler, düşünen oklar. Gözüňe tükür. Sen näme gurrun berip oturýan, näme aýda oturýan, şoňa bile düşünen oklar. Ana bizi näme etdiler? Birler ýeňi ýoly getdiler o. Gözüňe tükür. Ýöne häzir näme dam bolsa Allah jana şükürler bolsun türkmenlerimiz türkmençe gürleýärler, wagt edýärler, türkmen sözlüklerini öwredýärler. Bolmasa şular düşünen o. Men şu 2 sagatdan beri näme gurrun berip oturýan, bu çişen bolup näme ýazyp oturýan. O bir ýaýyna gel bir aýt pikirini. Onam aýtmaýarlar. O boşuna çişip boş baklaşka ýaly kyl wır edip oturýarlar gözüňe tükür. Ýagny meselem aýdaly. Häzir men şu wagt şular ýaly formada oturýan. Dogan garajdan geçip oturýan. Häzir men şu garajdan eşimi çykaryp giden formamy giýýärna. Şöýlerine bir giden ýyldızly formamy giýýän bolýan ki maňa eňilip götüni hödürleýär. Toňko ýadany maňa götüni hödürleýär bile. Ejem bilen birlikde tekläýmen diýýär. Ýöne men şu wagtyň öňünde garajdan formada oturýan. Bu çişýär, pakgarýar. Osa mena bileşim çıkarıp formamı giyen de bir giden yıldızlar gör ya adamın götünü hödürleýär, ejesini hödürleýär bilýän. Näme gerek adamlar wezipeden gorkýar. Adamlar pagondan gorkýar. Ýöne öz ýalak birine öwrülik edäni bir zatda gurrun berýän bolýan. Boşuna çişen bolýarlar. Näme de çişýän? Boşuna çişýän. Götüňiz külüň üstünde köňüňiz kap daganda dünýä ýüzünde ızanjyzwan bolup ýöňüz. Birbirine sokuşup, sekişip, puluňyzy alyşyp, aglaşyp, eňreşip bilýänmi? O boşuna çişmeklen gerek yok. Boşuna çişip. Sen geplep näme gazandyň diýe. Seret şu wagt dünýä ýüzünde türkmenler, men türkmen diýär. Allah jana şükürler bolsun Kerkükde 100 ýyldan soňra türkmenler özüne eýe boldy. Men begeni oturýan, 100 ýyldan soňra. İnşallah netip bolsa Türkmenistana türkmenlerim eýe bolýar. İnşallah gün gelecek Türkmenistana türkmenler eýe çykjaklar. Indi hiç kim obraza girip bilmeýär, aldap bilmeýär bolsam bular men türkmen diýýärler, keten köýnek giýýärler, guppa takýarlar, don telpek giýýärler. Dünýä ýüzündäki türkmenler aldap oturýarlar. Gözüňe tükür, bir günlük türkmen bolýar bular Türkmenistanyň içinde. Bayramçylyk çäreler geçirilýär, adamlar taýýarlanylýar. Bir giden adama keten köýnek, guppa telpek giýdirýärler, bulara tant etdirýärler. Gel keyfim gel. Türkmenistanda türkmenler keyif sapa durmuşda ýaşaýarlar. Telewizionyada, TikTok, internetde görkezýärler. Dünýä ýüzündäki türkmenler aldaýarlar. Dünýä ýüzündäki türkmenler aldaýar, indi aldap bilmeýärler o. Indi keten köýnek giýseňizem, türkmençe gürleseňizem, don telpek giýip, küş tepip, tans edip gadalaysaňyzam, dünýä ýüzündäki türkmenler aldap bilmeýärler. Çünki türkmenler gözi açyldy indi. Tanıya, sen Orsmy, Ermenimi, Farsmy, Tatarmy, Özbekmi, Buluçmy, sen kimsen Gurzinmi tanıýarlar aýynda. Gürleşiňden, ýöreşiňden, özüň alyp barşyňdan, söz-sözle wagt edişiňden adamlar tanıýar aýynda. Indi obraza girip bilmeýärler o. Bular dünýä ýüzüniň türkmenlerini aldap ýöler dogonjuklarym. Keten köýnek giýýärler, guppa giýýärler, telpek giýýärler, gyrmyzy don giýýärler. Bir günlük türkmen bolýarlar, telewizionyada çykyş etýärler. Dünýä ýüzündäki türkmenler aldaýarlar. O türkmenler Türkmenistanda bolelin ýaşaýar, parahat ýaşaýar. Gel keyfim gel. Azuda asman Aşgabat. Ejen Aşgabatda türkmenleri salmaýarlar. Aşgabatda türkmenler bir giden gelmişekler bar. Häzir Aşgabatyň içine girip göräýin, bir giden gelmişekler bar, köpüse barban gören däldir. Köpüsi diňe aeroportda bar Aşgabaty gördüler. Olam poýzda barýarlar, wagzalda düşýärler, wagzaldan taksa minýärler de aeroportda barýarlar, aeroportdan Türkiýe gaýdýarlar. Aşgabatyň içine görmedik müňlerçe türkmen bar, dogonjuklarym. Bak men siz bunu size ak yürekten ayda oturun. 5 vilayetin içinde Aşgabat'ı görmedik Türkmenler var. Dine aeroportda var yalar, aeroporttan gönümeli Türkiye'ye gaydyalar. Türkiye'den aeroportda var yalar, aeroporttan taksamını göm, öz vilayetlerine, oğullarına gaydyalar. Aşgabat'ı görmedik münglerçe Türkmen var. Bu kudayronlar Aşgabat'ı eğlediler, Aşgabat'ı eğlediler, bu mızıklar var. Alda otuyorlar, dünya yüzündeki Türkmenleri, Türkmenistan Türkmenleri gidip alda otuyorlar o dogoncuklarım. Alda otuyorlar. Dünyanın alda otuyorlar o. Ýöne Allah jana şükürler bolsun. Kerkükde, Suriýada, Afganistan'da, Eýranda bir giden Türkmen dogonlarymyz oýanyp otuýar. Ahlyzada göz ýetirip otuýarlar. Bu fitneçileri, bu yalançylary, bu münafıklary hemmesini görüp, eşitip öwrenip otuýarlar. Öwrenip otuýar. Ýüregiç dünýä ýüzüniň türkmenleri Türkmenistana eýe çykjakdyr. Özleriniň ata watanyna eýe çykjakdyrlar. İnşallah o gün gelýär. Adım gelip otuýar, ýuwaşlyk bilen. Çünki 100 ýyllap ýagrynymyzy ýar etdiler ha. Agdymyzdan ýerip götümizden çykdylar ha 100 ýylyň içinde. O taryhymyzy, medeniýetimizi, däpdesurymyzy, dinimizi, mukaddesliklerimizi eňildirip begendirdiler ha. İçimizden geçdiler ha.
Gözüňe tüp göre içimizden geçdiler ha. Özüňiz pikir edip görüň, dogonjuklar. Bak şu dünýä ýüzüniň türkmenleri dinläp otur meni. Suriýadan, Irakdan, Eýrandan, Afganistandan bir giden dogonlaryny dinläp otur. Biz türkmenler vilayetlaryň owa ýerlerinde ýaşaýar. Biz owalarda, owanyň çet ýerlerinde ýaşaýar. Biziň ýanymyzda orslar, ermeniler we şoňa meňdeşler ýaşap bilmeýär. Bokun çykarýas, uruşýas bizler. Oňuşmaýas. Düşünýäňdämi? Biz oňuşmaýas. Äre diýdim, gutordum, mat bola güpür tapır tupur bolýar. Bir-birimize girýas bizler. Oňuşmaýas. Şoňa türüm bizler owada saklaýarlar bizleri. Eger uruşara adam tapmasak bir-birimiz bilen uruşýas bizler owada bar. Şoň üçin bizler owada saklaýarlar, Aşgabatda ertmeýärler. Bilýär da, ejem biz Aşgabatda ertinler, bärinden girip aňyrtyndan çykyp gidýäs da, onan bilýär. Şonuň türünem eýdýärler, beýdýärler, içerki migrasiýa diýýärler, bizler Aşgabatda salmaýarlar. Ýöne şunu unutmaň türkmen dogonjuk görüň. Gün geler bizler Aşgabatda ele geçirýär. Ve şu türkmene haýlyk edip oturanlary, türkmeniň günni kynlaşdyryp oturan hemmesinden hasap sorýar. İnşallah o gün ýetip gelýär. İnşallah o gün gelip otur. Adım çünkü Türkmenler oyunu oturuyor. Ana Kerkük. Allah canı şükürler olsun o 100 yıldan sonra Kerkük'te Türkmenler oyunda. Bak. Gözüne Türkler. İran'da da oyuncaktur Türkmenler. Afganistan'da da oyuncaktur Türkmenler. Dünya yüzündeki Türkmenler oyuncaktur. Men Türkmen diyecektirler. Men Oğuz Han'ın nesili diyecektirler. Men o Türkmenlerde bilgen şey tarih guruluşýany, tarih hakda guruluşýany, medeniyet hakda, däpdestur hakda guruluşýany da Orslaryň we inglisleriň düzen taryhyna inanmaň dogonjuklar. Orslaryň düzen taryhy, kino filmleri bizlere orslary söýdirmekli üçin döredildi. Meselem orslaryň düzen taryhy kitaplary we kino filmleri bar. Bu kino filmler, bu taryhlaryň hemmesi orsy söýdirmekli üçin döredildi. Düşünýäňizmi? Bizleri iki goşun urdy. Bir Orsun Akpaşa bar. Akpaşanyň goşuny gelip girdi. Bir Eýranyň goşuny gelip girdi. İki goşun gelip girdi. Xiva hanlygyny, Bukhara emirligini ýykdylar, Merwa tarap ilerlediler. Maryny Merwa almak üçin. Bu tarapdanam Eýranyň goşuny geldi. Eýranyň goşuny nemede? Tejende Saragysda çarpyşdylar. Tejende Saragysda söwüşdiler. Gidip Kerkide, Çäjewde Kerkide söwüşdiler. Gidip o Balkanda söwüşdiler. Bir gide söwüşýär çünkü Türkmeniň goşuny üçe böldüler. Bizimkilerin köpüsü bolsa orslaryň taryhyny öwrendiler. Mesela men bir zat enaý görýän şey. Kur'ana inanmayan adamlar var bizim içimizde. Doğru değil mi? Mesela şu vakit Kur'an'ın ayetlerine inanmayanlar, o peygamberlere inanmayanlar, yönü orslaryň düzük giden kitabına, tarihine, kinolarına inanmayanlar. Men şonu enaý görýän o. Hançylar Allah'a inanmayanlar, Kur'an'a, peygambere inanmayanlar, yönü nädip orslaryň düzük giden Göktepe söwüşine inanmayanlar. Göktepe diýen söwüş boldumy? Göktepe diýen gala badymy? Teke diýen bir zat badymy? Haçan döredildi bilýäňizmi? Bilýäňiz o, ýöne nädip inanýaňyzy? Orslaryň düzük giden Göktepe galasyna, söwüşine nädip inanyp bilýäňiz? Allah'a inanmaýaňyz, peýgamberlere inanmaýaňyz, Kur'ana inanmaýaňyz, emma orslaryň düzük giden taryhyna inanýaňyz, kitaplarına inanýaňyz, kino filmlerine inanýaňyz. Göktepe diýen bir zat boldumy? Göktepe diýen gala bamy? O taýda tekeler söwüşdimi? Badym ol, bilen oklara. Gözüňe tükür. Göktepe diýen söwüş bolan bolsa, Göktepe diýen gala ba bolsa, näme üçin onuň taryhy ýok edildi? Näme üçin onuň hatyrygyny gadagan etdiler? Näme üçin bellemeýärler? Siz özüňiz inanýaňyzmy? Siz ine şurada Allah'a inanýas diýär, Göktepe'de inanýas diýär. Han taryhy, han ýatlama güni, han taryhy. Mesela men size bir zat aýdym. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Türkiýanyň kino film rejissörleri diýilýär. Näle gaýdylar? Rejissör diýilýär. Şol ejen aýdym men şol kino düzüjüleri bar. Ine şu Türkiýa içinde kino filmleriň düzüjüleri bolýar. Ýagny her bir kinonyň gurunajysy bolýar, düzüjüsi bolýar, ses berjisi bolýar, taryhy düzüjüsi bolýar. Egerde Göktepe diýen söwüş bolsa, şolar şol taryhy oýnardylar. Çünkü Osmanlılar hücum edilen wagty Osmanlı bilen şo dogry Merw hanlygan bady. Düşünýäňiz dälmi? Osmanlyny basyp almak üçin tutuş iki tarapdan sürýärler, aňyrdan inglizler gelýär, bärden orslar gelýär. Osmanlyny basyp aljak bolup otyka, Lomakin bärik türkmenler üstüne ilerleýär. Onuň taryhyny size öwretmeýärler o. Göktepe'niň taryhyny aýtmagan bolanok, ýatlamagan bolanok. Sizler o Seljuklyny ýatlamaly. O baryp 500 ýyl mundan bolan taryhy ýatlamaly, ýöne sizler gel bäri. Gel 100 ýyl mundan zady gepleşeli. Göktepe'ni gepleşeli, Krasny Armiýany gepleşeli. O Türkmenistanyň birinji sekretary, ikinji sekretary. Tapar Murat Türkmenbaşynyň nähilek ýagdaýda gelişi.
Gaýsy Atabaýew hakynda gepleşeli. Onu gepleşmeýärler o. Bizleri aldamaly o bir Seljuklar gitmeli 100 ýyl näçe bar o 500 ýyl mundan taryha gidýärler. Sebäbi bizleri aýtdyrmajak bolýarlar. Göktepe badymy, ýokdumy? Göktepe diýen söwüş bolup durmy? Göktepe diýen söwüş boldumy? Göktepe diýen gala barmy? Ha? Enaý we raýmalay Göktepe diýen söwüş tapdylar. Göktepe diýen galany tapdylar. Bir giden tekeleri tapdylar. 1000 ýyllyklardan galan ahal teke aty diýen bolýar. O ahal ady kaçan dakyldy? Ahal ady Aşgabat ady kaçan dakyldy? O topraklaryň öň ady nämedi? Ha? Skobilif gelmedik wagty, Lomakin gelmedik wagty, Galkin gelmedik wagty o topraklaryň ady nämedi bilýäňizmi? Bizleri aldap böler o gözeňe türkür. Bir giden hanlary, begleri satyn aldylar, zäherläp öldürdüler, awlap öldürdüler. Maltumly Pragynyň doganyny kimler öldürdi bilýäňizmi? Maltumly Pragynyň erkek dogany wady. Awganistandaky Awganistanyň daglarynda ýaşaýan türkmenler bilen şo taýynyň hany wady, türkmenleriň bir beýik hany wady. Maltumly Pragynyň döwründe. Ýöne o taryhy hiç kim aýtmaýar. Maltumly Pragynyň döwründe Maltumlynyň agasy wady. Bu şol Awganistanyň daglarynda ýaşaýan türkmenler bilen şo hany bilen birikmeklik üçin şertnama gol çekmek üçin giden wagty tutuş atly goşuny öldürýärler, dozoga düşürüp. Kimler öldürýär? Bilýäňizmi şonu? Eýranyň beren istihbaratyna göre şol Awganistana gidip barýan ilçileri, türkmenleri ýolda dozoga düşürüp orsular bilen birlikde öldürýärler. Baryp 35 mi 40 sanak atly goşuny neme gidip barýarka şolar öldürýärler ýolda. Awganistanyň daglarynda ýaşaýan türkmenleriň koordinatasyny kimler berýär inglislere? Eýran berýär. Eýranyň saýasynda ingilisler gelip Awganistandaky türkmenleri bombalaýar. Çünki koordinatalaryny berýär. Nerede haýsy dağın içinde wa, nerede eskerler wa, nerede nemeler wa, koordinatasyny berýär. İngisler gelýär da bombalýar. Soňra oruslar gelip bombalýar. Soňra näme etdiler? O taýda näme wa diýdiler? Kim ol? Belladin ba diýip bomba taşladylar. Bir giden adam öldürdüler. Näme şunu Belladin barmyşyn? O ýene barmyşyn diýdiler. Däni bir giden türkmeni mazar etdiler. Gözeňe türkmen bolmasa söwüşip alyp bilmediler. Şo diňe ýokardan bombalaýarlar. Ýokardan bomba taşlaýarlar, bir giden adam öldürýärler, yerlere bomba gurýarlar, yerlere bomba gurulýar, bir giden adamlaryň aýagy ýok, eli ýok, bir giden adamlar dul galdy, yetim galdy, garyp galdy, o gözeňe türkmen. Ýöne alyp bilmediler. Unutturup bilmediler. Allah jana şükürler bolsun. Afganistandaky türkmenlerim Allah dik beýdirýär, men türkmen dik beýdirýär. Türkmenistanda da bar Allah jana şükür. Eýranda da bar, Irakda da bar, Suriýada da bar, dünýä ýüzünde türkmenler bar. Allah diýem gygyrýarlar, men türkmen diýem gygyrýarlar, begenýän men wara. Ýyllardyr öldürdüler dogonjuklarym, bay öldürdüler ha. Öldürmeklik üçin bahana tapýarlar terrorist. Bizler üçin olar terrorist, olar üçin hem bizler terrorist. Bu zamanda adam öldürmeklik ansar terrorist diýýärmi? Gözeňe türkmen. Häzir meselem ene bizler türkmenler. Türkmenler Türkmenistany ele geçirse, ähli wezipeler ele geçirse, onsoň bu şu wagt bizim içimizde türkmençe gepläp özlerini watan söýer görkezip berenler wa meselem olara watany söýýärmişin, bizlerem watana dönükmişin. Onsoň biz yer çalışýas da. Onsoň bizler Türkmenistany ele geçirýäs, wezipeler ele geçirýäs, watanymyzy ele çykýas bolýan, bizim gözümizde, dilimizde olar dönük bolýar. Sen edýärmi näl yer çalışýas? Häzir bolsa olar bizi dönük görkezýär. Özlerini türkmen görkezýärler, watan söýüji görkezýärler, bizleri dönük görkezýärler. Emma Türkmenistan ele geçirip wezipany alýan aşylan elinden. Soň bular dönük bolýar. Soňra bular terrorist bolýar. Soňra bular halk düşmany bolýar. Onsoň bular girere deşik tapmaýar. Onan bular bilýär, şonu türüden gidýärler da taşak sırayarlar. Bir zamanda taşak götürüp ýaşaýarlar. Gözeňe türkmen. Şolar ýalda onjuklar. Indi dünýä ýüzüniň türkmenlerini aldap bilen oklar we aldap bilmejekdirler. O özleri türkmen görkezýärler. Türkmenistan söýýän ýalak görkezýärler. A türkmenler bolsa watana düşman edip görkezýärler. Müňlerçe türkmeni watana düşman diýip Stalin'e attyrdylar. Stalin aty öldürdi hain diýip o gözeňe türkmen. Stalin näçe türkmen aty öldürdüler? Näme diýip aty öldürýärdiler? O Stalin'e ýazyp beren wagtlar hain diýärdiler. Näme orçalap näme diýärdiler şoňa? Bir zat diýip Stalin'e ýazyp berýärdi bolýan bir gide türkmenler hain diýip aty öldürdi o Stalin. Süwre sürgün etdi bilýärmi? Bizim Türkmenler dindarlarymyzy öldürdüler. Stalin aty öldürdi, atywa çekdi. Dindarlarymyzy, mollalarymyzy, ahunlarymyzy, ilim adamlarymyzy. Bir gideniň atasy gelmedi. Meselem mamalar gurrun berýän da neşe köpüýümizin mamalarymyz bar.
Mamalarınızdan sorak görün. Moskva gidýär, izine gelmeýär. Gözüňe tükür, Moskva gidýär, izine gelmeýär. Bay bolsaň, ilmli adam bolsaň, türkmençi bolsaň, milletçi bolsaň izine gelmeýär, Moskwada atyp öldürýärler. Gaýrsata baýyň maslygy barmy? Jesedi barmy? Predatil rodina diýýärler. Ha, ine. Predatil rodina diýip atyp öldürýärler. Ine seren şu Staliniň çağalary häzir bize şo söýdük türkmençesini ulanýarlar. Orus döwründe biziň ata-babalarymyzy predatil rodina diýip atyp öldürdiler Moskwada. Häzir şo Staliniň awtyklary, çağalary Türkmenistan içinde ýaşaýarlar. Bizlere watan döwnegi diýip türkmençesini aýdýarlar. Sen edýäň türkmençesini aýdýarlar. Men şonu tüýün aýdýan o dogonjuklarym bu hudaýrlar gelmişek köpüsi. Gelmişek sebäbi 1948-nji ýylda Aşgabat dümdüz boldy. 1948-nji ýylda Aşgabat dümdüz boldy. Bir giden kitapxanalar, muzeýler, ol haýwanat bagy, bir giden mektepler, internatlar, yetim çağalaryň okuyan internaty zady ýumruldy, öldüler. Kesen aşağında, gumuň aşağında galdy. Müňlerçe türkmen öldü o. 5.000 mi, 10.000 mi türkmen öldü Aşgabatda. 1948-nji ýylda. Stalin näme etdi? Stalin täzeden dikeltdi şo taýsyny. Ölen türkmenleriň üstünde öz agtyklaryny ýaşatdy. Çünki Aşgabat içinde türkmeniň gany ýaty. O topraklarda türkmeniň gany ýaty. Sen edýärmi? Näme üçin Aşgabaty dikeltdi, täzeden jaý gurdy, özüniň agtyklaryny göçürüp getirdi. Türkmeniň mazarynyň üstünde öz agtyklaryny ýaşadýar. Türkmeniň mazarynyň üstünde öz döllerini ýaşatýar. Gözeňe getiriň dogonjuklarmy. Aşgabat 1948-nji ýylda dümdüz boldy. Gumuň aşağında galyp öldü. Bir giden çağalarymyz, enelerimiz, bir giden mugallimler, internatdaky yetim çağalar, kitapxanalarymyz ýykyldy, muzeýler ýykyldy, haýwanat bagy ýykyldy. Ne wala wagtlar geçirdi o türkmenler. O görmedik zady galmady dogonjuklar biziň ýagyrnymyz ýar etdiler o. 41-45-da 18 ýaşdan 55 ýaşa degen türkmenler söwüş alyp gitdiler. 1948-nji ýylda söwüşi gutoryk geldiler. 1941-45-da söwüşi gutoryk geldiler. 48-de bolsa keten aşağında öldüler. Söwüş gutordy diýip adamlar begenip Aşgabatda ýaşap ýörler. Yer titriýär, yeni türkmenler ölýär. Ýani türkmenleri öldürüp külümi sowurdular. Türkmen goýmady dogonjuklarym bular. Türkmen galmady, ýeňi ýoluklar galdy. Galanma zamana narkoman etdiler, alkaş etdiler, ýeňi ýoluk etdiler, welezina etdiler. İşimizi gördüler, o ağzımızdan ýer götümizden çykdylar. Taryhymyzy, medeniýetimizi, däpdesturymyzy ýok etdiler dogonjuklarym. Sizleri aldyýarlar, aldap böler. Dünýä ýüzüne aldyýarlar. Türkmen bolmadyklara keten köýnek, keştel köýnek, guppa giydirýärler, gyrmyzy don giydirýärler, telpek giydirýärler, tans etdirip telewizionyada dünýä ýüzüne görkezýärler. 6 milyon ilaty var diýip aldyýarlar, 6 milyon ilaty ýok. 4 milyon 800 ilaty var. Onuň 2 milyony ýurtdaşynda. Endi pikir edip görüň, näçe milyon türkmen bardyr? Bolsa 1 milyon, 2,5 milyon türkmen var Türkmenistanda. Olar ama Türkmenistany terk etdi. Köpüsi maýyp, müjrip, yetim, garyp, gafar, işimizi gördüler. Köpüsi narkoman bolup ölüp gitdi, alkaş bolup ölüp gitdi, türmede çüýrek gitdi. Galan amana ýurtdaşynda ýan juwan. Ne taryhyny bilýärler, ne medeniýetini bilýärler, ne däpdesturyny bilýärler. Ana bir giden şular ýalyp özbek dogonlarymyz amma boky ýepsen, maňa kara diýip bular hem gelýär. Näme deli? Bizim şu özbek dogonlarymyz bilen, tatar dogonlarymyz bilen ýaşaýar. Bularym boky ýepsen, maňa kara diýýärler. Taşlysen ýaşaýsan diýýärler. Söýüp gidýärler. Näme deli? Barym ýogum bir nazar ölse görün kim gadar diýär. Şular bilen lallaşmaly. Tatarlar bilen, özbekler bilen, Buhara täjikler bilen, o söýükseler hem, öwseler hem, döwseler hem lallaşmaly. Bularym bize gün beren oga. Bular hiç açan türkmençilik hakda, watan hakda hereket etmeýärler. Çünki olaryň watany Özbegistan. Olar bizden Özbegistany gowurýarlar. Şonuň üçin özbekçe, orusça, türkçe gepleýärler, türkmençe geplemeýärler. Gözeňe tükür, şonuň üçin olar özbekçe gepleýärler, türkçe gepleýärler, orusça gepleýärler ýa-da gary matematik gepleýärler. Ýöne türkmençe geplemeýärler. Olar seniň türkmenini başyna ýapsynlarmy, Türkmenistany başyna ýapsynlarmy? Asan gelip söýüp gidýärler, ýa temany ütkürip gidýärler. Yani bilemok janyň ýa, ýagny Türkmenistan türkmenleriniňki diýsen, o resmi dilimiz türkmençe diýsen, ata-babalarymyz şehit boldy diýsen, bularyň gahary gelýär. Çünki Stalin babam diýär, Stalin babam diýär. Oruslar gowy ýaşatdy bizi diýär. Oruslar wady biz wady diýär. Çünki dogry. Oruslar wady siz wa. Men onan bilip otyna. Oruslar bolmady goza sizem ýok. Ýöne biz bu taýda taryhy aýdanmyz bilen sizin içiňizi ýanyp bir neme etmeň da, birazcık sabır edin. Ýürüş türkmenler oýuny oty, görüp otylar. Hemmemiz tanýarlar. Türkmenistanyň içinde 63 tanek millet var. Türkmenistanyň içinde 63 tanek milletin haýsy milletdendigini hemmemiz tanýas indi.
Özbekleri, Tatarları, Bukhara täjiklerini, Farslary, Buluşlary, Berberleri, Ermenileri, Orsları, Gürcüleri, Koreyliler ma bizde hemmesini tanıyar. Yani gizlin zat kalmadı indi. Hemme zat yüze çıktı. Yüze çıktı kimin kimliğini tanalıyar. Goýdan Türk indi kimin kimliğini tanap bolýar. Allah jana şükürler bolsun. Näme şu teknologiýa ba. Şu teknologiýanyň saýasyndan peýdalan ýaz kimin kimligini tanaýar. Goýdan Türk. Şonu türü meni aýtjak zaýdym. Şonu türü meni aýtjak zaýdym. Watan diýmek näme diýmek? Döwlet diýmek näme diýmek? Hökümet diýmek näme diýmek? Prezidentlik wezipe diýmek näme diýmek? Ýani şu zatlar öwrenin doganjyklaryň. Watan diýilende gözüňize näme gelýär? Meselen Sapar Murat Türkmenbaşy Pahyryň döwründe Sapar Murat Türkmenbaşy da watan diýýärdiler. Ondan soň Sapar Murat Türkmenbaşy öldü. Ondan soň Sapar Murat Türkmenbaşy watan diýip berenler paty-putysyny aldydan Moskwaga gitdiler. Çünki olaryň watany öldü. Äkidip onu jaýlady, gurban bolamady şu Sapar Murat äkidip jaýlan wagtlary. Ondan soň olar watansyz galdy. Çünki Sapar Murat Türkmenbaşy watan diýip berdiler. Sapar Murat Türkmenbaşy Pahyram öldürdüler, olyny watansyz galdy. Bir giden biziň ýaşaýjylarmy. Soň bular Moskwaga gitdiler çemedan alyp. Indi gurban bola watan diýýärler. Gurban bolam ölýär. Gurban bol ölen soň bularam çemedan alýarlar da bular da Moskwaga gidýärler, Eýrana gidýärler, Yerewana gidýärler olsaň bularam. Ondan Serdara watan diýip berenler bar. Serdaram ölýär ýa-da çalyşýar, başga bir ýerine geçýär. Ondan Serdara watan diýip berenlerim eline çemedan alýarlar, Özbegistana gidýärler, Yerewana gidýärler, Eýrana gidýärler, Moskwaga gidýärler. Şeýdip azalýar bular inşallah. Allah jany şükürler bolsun azalýar bular bara. Ondan diňe türkmenler galýar. Ondan türkmenler watanyň nämeligini bilýär. Düşünýärdim çünki ol watan, ol toprak, ol Allahyňky. Allah Taala ýeri göğü 6 günde yaratdy. Düşünýärdiňmi? Bizler adamzada watan diýemzok. Biz adamzada watan ýerinde de goýamzok. Allah'tan üstün hiç bir zady söýemzok. Eň birinji Allah'y söýýär. Bular bolsa bularyň bilemok da. Bular kimi söýýärler, kimi Allah diýýärler. Hudaý saklasyn soňky döwürlere dinsizlermi ama imansızlarmy ama indi olar bilemok näme watan diýýär. Olaryň şu ateistler ýene garagorlar. Olaryň Gurban ula watan diýýän bolsa, Gurban ula ölen wadyna bularyň eline çemedany berýär. Dostum, gaty görme, o siziň watanyňyz öldü. Çemedanyňyzy alýaňyz, Türkmenistany terk edýäňiz. Yerewana gidýäňizmi, Moskwaga gidýäňizmi, Eýrana gidýäňizmi, hadi yalla diýýär. Çünki watanyň öldü gardaşym. Kaput. Sapar Murat Türkmenbaşy öldü, köpüse gitdi, eline çemedany aldylar, gitdiler. Çünki watany öldü. Gurban ula ölýär, bularyň watany ölýär. Emma türkmenleriň watany baky galýar. Çünki ol türkmenleriň watany baky galýar. Türkmenler adamzada watan diýmeýär. Türkmenler watanyň nämeligini, o prezidentiň nämeligini, hökümetiň nämeligini, döwletiň nämeligini bilýär. Çünki türkmenler döwlet gurup döwlet ýykanlaryň nesilleri. Biziň ata-babalarymyz neçe döwletler gurdular we şol guran döwletlerini ýykdylar. Karahanlılar, Gazneliler, Selçuklar, Harzemşahlar, Osmanlılar, Memluklar, neşe Memluklarım Türkmendi, Memluklar. Bir giden döwletler gurdy. Döwletiň nämeligini biz bilýär, ýöne bilmeýänler bar. Hudaý saklasyn, öz atasyny tanamaýanlar bar o. Öz atasyny tanamaýanlar näde watanyň nämeligini bilsin o. Goýdan Türkler, türkmençe sözlüklere düşünen oklar, türkmençe gurlap otyn, türkmençe aýdy otyn düşünen oklar. Ýagny türkmen dili edebiyatdan okutmadylar. Men bilýärdim çünki aýratyn mekdepde okutýardylar. Bizlerde ors mektep bar, türkmen mektep bar. Ors mektepde okanlar türkmençe bilen o sıçrap böler indi bolsa. Bir gidenler ors mektepde okudular ha. Her etrapda vilayatda bir giden ors mektep bar. Ors mektebe gitdiler, türkmençäni öwrenmediler. Indi bolsa sıçrap böler. O adam näme gurlap oturnan bilen oklar. Adam näme gurrun berýär, näme aýdy otur düşünen oklar ha. Bu da meni gynandyrýar, dogunjuklar. Şolar ýalyk dogunjuk görmeli. Allah jana şükürler bolsun. Oýandyňyz ýa. Eýläbir ýykyldyňyz, beýläbir ýykyldyňyz, ahir oýandyňyz ýa. Watan näme? Döwlet näme? Hökümet näme? Prezident näme? Hemmesini öwrendiňiz ýa. Allah jana şükürler bolsun mara. Näme däm bolsa öwrendiňiz ýa bilen. Şu Gurban ula watan diýip berenlerem bellä goýun dogunjuklaryň Gurban ula ölýär, bular elinde çemedany berýär. Wazni çemedan period vokzal ulitay diýýär soňra. Bular gidýär. Çünki watanyňyz öldü gardaşym, kaput. Watanyňyz öldü bitdi. Yalla. Habibi, kamsa da Dubai diýär. Dubai ya. Moskva. Çünki siziň watanyňyz ölýär. Şolar ýaly adamzada watan diýip berenler bar, o sadagasy gitdi. Mara watanyň nämeligini bilmeýärler. Döwlet diýseň näme bilmeýärler. Döwlet näme? Ýylýan zatmy. Döwlet hem bilmeýärler. Bir ýere geler hyýar pomidor diýär. Döwlet näme diýseň. Orsun gurt giden taryhyny alyp böler ha gözüňe tutkur.
Watan näme, döwlet näme, hökümet näme, prezident näme, häkim, minister näme. O bu zatlar kimle näme ilýän zatny Redriskamy, Kurop Petroşkamy, Sarımsakmy oturup turup diýýär, oturup diýýär, şonlara bilen oklara sadagat etdiklerim hala. Ýöne öwre dörs. Dünýä türkmenleri bilen birlikde Türkmenistany inşallah iýe çykars birler bar. Allah jana şükürler bolsun şu Kerkükde begen aýdymay Kerkükde türkmenler baýramçylyk belläp 100 ýyldan soň Gurbany gitdim bir de nesip edaydyr da 100 ýyldan soň türkmenler özüne gelipdir diýip ha Türkmenistanda. Dünýä türkmenlerini hem çağırıp özüňe türkler. Salam aleyküm de aleyküm salam. Benden öwrenmeli indi diýe başa diýe. Senden öwrenmelimi indi diýe. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver Kur'an'a gittim. Bu bendelerine akıl ver ya Rabbim. Bunların gözünü aç, kulağını aç, yüreğinin möhürünü aç ya Rabbim. Bunların gözleri var görmeye, kulakları var eşitmeye, yürekleri var duymaya, dilleri hakikati sözlemeye ya Rabbim özünden medet. Hey bu Kur'an'a gittiklerim var Allah can sabır versin da bizlere var. Bizlere sabır versin. Unutulan halk diye, unutulan ova diye bir kino var, unutulan ova. Bana tavsiye sadakata gittiklerim var. Allah can bize avrayı versin ara. Bizlere avrayı gelsin ara. Kurban'a gittim kadir Allah'ım ara. Kurban'a gittim ay. Önkü qaranda düzüldüler nämedem oza. Önküne qaranda nämedem oza düzüldüler. Allah canı şükürler olsun Kurban'a gittim. Bir wagtlar gepläp bilen okdular. Ece bacıdan oturýardylar meselem şey. Ýa-ni Almeni diýip ýazýardylar 2022-nji ýylda. 2022-nji ýylda İstanbulda ýaýyn açýardym şunnalar golynam. Almeni diýip bir giden gyzlar, aýallar, oglanlar şöýle durýardy. O zaman bular alýardym golynam. Salam selimden soňra diňe ece bacı bir söwüşýärdiler, oturup bara wajyrt bolup, gürleşip bilen oklar göze tutmur. Ey tolama türkmençe geplemeni öwrendik o birlikde. O birek hormat goýmany öwrendik. Dogonjugum diýen söz döredi şo wagt. Hiç kime dogonjugum diýen okdy. Bir giden aýalgylar gelýärdi golynam, dogonjugum diýip goşga aýdyp berýärdim. Dogonjugum, gözü gara, gaşy gara, diýili inçedir diýip bari goşga aýdyp berýärdim. Hemme şol efire ýaýyna gelýärler-de dogonjugum diýip başladylar. Dogonjugum diýme men sen bilen deň diýärdi. Köpüsi men bilen deň da. Ýaşadyk gyzlar ýeneler gelýärdi. Dogonjugum, gözmonjugum diýip şu taryhdan, medeniýetden bir giden nakyllar gurun berýärdim. Nakyllar, şorta sözler bolýan, goşgy. Şöyle oturýardylar, kömelek ýaljak bolup. Parta patrada ýa-ol çöllüge gidip kömelek gözläni atyň, çägäň içine güýür çöklep, akça kömelecikler çykar, şondan patrak ýaljak bolup oturýardylar, jyrt. Ondan soň men nakıl aýdýardym, goşgy aýdýardym, dogonjugum, gözmonjugum diýýärdim. Çağajyklar begen ýady çünki hoşamaý söz guluçyňa hoş ýakýar, bilýärmi? Bir giden gyzjaşlar oturýardy, hoşamaý söz aýdýan, goşgy aýdýan begen ýa çünki gyz maşgalarynyň ýürejigi nädijek bolýar, bilýärmi? Nädijek bolýar, üzümiň suwy ýaljak bolýar. Bir giden aýal gyzlarymyz gelýärdi, derdini aýtýardylar, çeken jeber jepasyny aýtýardylar. Ýagny ärimiz eklemedi, narkoman boldy, bir aýagy türmede boldy, bizler urýardy, köçäk oýardy. O bizler eklemeklik zorunda galdyk. Mana Türkiýe geldik, garrywak gasdy. Bir giden gellejelerimiz şöyle oturýardy, gurrun berýärdiler, gülüşýärdiler, aglaýardylar, derdinşýärdiler, bilýärmi? Derdini aýtýardylar. Osa menim şu dogonjugum diýip oturýardym olar bilen. Häzir töleme bela ýalar hemmekşi süýje sözler söylýär. Bir-birini gorýarlar, goldaýarlar. Allah jana şükürler bolsun. Türkmençe gepläp bilýärler, gepini düşündirip bilýärler, arzyny, derdini türkmen sözlükleri bilen aýdyp bilýärler. Şolar ýaly dogonjuk görüm. Ýagny töleme indi mert aýal gyzlarymyzam köpeldi. Bir giden süýje sözleýän watandaşlarymyzam köpeldi. Ýagny biziň derdimiz bar. Ýöne şu derdimizi aýtmaklyk üçin, düşündirmeklik üçin söz gerek, dogry dälmi? Şol söz ýokdy. Onsoň indi töleme nämeden bolsa biziň watandaşlarymyzda söz bar. O derdini düşündirip bilýärler, gurläp bilýärler, aýdyp bilýärler, niýetiniň nämeligini suwd edip bilýärler. Bir wagtlar şol bizler bilen şol söz söýleşen wagty aratyr diýýärdiler, ýarşýardyk da gurleşmeklikde, pikir aýtmaklykda. Gurleýärdim bolýan men saklap bilen okdularda sesim ýapýardylar bilýärmi? Dozurup bilen okdularda şol söz söýlen wagty şonu edil goşky setirler ýaly edip aýtýardym. Ýani şonu garşylykly kwap getirip goşky setirler ýaly edip aýtýardym. Gidýärdi oturup sesim bas ýapýardylar, gyskanýardylar çünki
O döwürlerken köp kişi türkmençe gepläp bilen okdy. Şol 2021-de, 2022-de internet ulgamynda kän türkmençe gepläp bilen okdylar, aýtjak zatlaryny düşündirip bilen okdylar. Olsaň menem şol çykyp gürleýärdim bolýanam, sesim bas ýapýardylar. Çünki gyskan ýadylaram köpsi. Bol gyskançlyk, göriplik, basdaşlyk bol bar. Çünki şu söz söylemeklikde ýarşýadyk bilýärmi? Çünki gezek bermän, bir-birimize gezek bermän gürleýärdik. Birek-birekden basdaşaýan şol oğuldan gürlemek isleýärdik, özümizi söýdürmek isleýärdik. Men adamlar meni söýýär diýdirmek isleýärdik. Düşünýäňiz dämi? Ozan şo wagtlar ýarşýadyk. Türkmençe gürlemeklikde, halkyň derdini gozgamaklikda, şonu düşündirip biläjek şekilde aýtmaklykda ýarşýadyk bolýan köpüsi kän türkmençe gepläp bilen okdy. Häzirem gepläp bilen oklar, meselem seni tükürüm häzirem kän söz söylen wagtlary aýtýan temasyny, manysyny, mazmunyny gelişdirip, düşündirip halka ýutduryp bilen oklar şonu. Bilýäňem seni tükürüm adamlar düşünmändiňler, oturýarlarda sögüp çykyp gidýärler. Çünki düşündirip bilen oklar. Sebäbi düşündirmeklik üçin dogrular sözlemeli bolýar. Dogrular sözlemeli bolýar. Egerde söz sözläp otyrkan, senin içinde gizlin ýatan bir zat bar bolsa, dilin dogruny aýdyp bilmeýär. Düşünýäň dälmi? Dilin dogruly aýdyp bilmeýär. Şonuň türin dogruly aýdýaňa, şonda özüňe uwerni bolýar. Meselem şol pikirlenip gürleýärler, durup gürleýärler. Şol adamlar şu içindäki gizlin ýatan zadyny birden dilimden sypdyraýmaýyn diýýärler. Bilýän dilimden sypyp gitmäsin diýip içimdäki gizlin ýatan zat dilimden sypyp gitmäsin diýip pikirlenip durup gepleýärler. Bilýän, durýarlar, gepleýärler, pikirlenýärler, bilýänmi? Göleňe tükür. Ýere bir zatlar sypdyrýar, o maýmunça guduz atjak ýa galdyňa bara. Gelen denmeli, ýok edilmegeni. Ýagny şol pikirlenýän adamyň içinde hökmany suratda bir zatlar bar, bir aýdyp bilmeýän, halkyň dikkatyny hödürläp bilmeýän bir zatlar bolýar dogonçuk. Bizde bolsa onun alak zat ýok, patrada gidýärdik da. Osa şu köpüsü bilen men sorajak awalşan. Osa şolar birden dilimden sypdyraýmaýyn diýip pikirlenip oturýardylar, bilýärmi? Karşymda oturýar şuna sorajak awalşmaly da bar ýanda sonra web başlayan, pikir alyp başlayan oýunam saklanýarlar, özüni çekýärler, bilýär. Çünki birden dilimden sypdyraýmaýyn da. Ýöne o tarapdan bu tarapdan girip şu içinde ýatan zadyny soňuryp alýan da, şonda lak edip çykýar. Yani her bir süýjü zadyň ajajy gägirmesi bar diýär, şonu alak. Süýjü sözläp duzaga çekýärdiler, süýjü sözläp aldyýardylar. Çünki aldasaň inan ýa bular samsyk diýärdiler. Ay bular samsyk, bular alda bermeli, oýna bermeli diýärdiler. Owa. Şonu alak doganjyklarym Allah jana şükürler bolsun, indi hiç kim özüni aldatmaýaram, oýnatmaýaram, kimin kimliginem tanıýarlar. Şükürler bolsun gurbany gitdim. Dindarlar hem tanıýarlar, siýasatçylar hem tanıýarlar, şoňa meňdeşler hem tanıýarlar. Owa. Men begen ýa doganjyklarym. Bir wagtlar tanamyz okdyk, ýüzlerine seredip, dogry aýtýan diýip oturýardyk. Onsoň şu wagt bar, ýani şu Rowşan Kılıçev aktivistimiz diýip suratyny paýlaşyp berendirler, seni görüne. Yalan şolar. Rowşan Kılıçev'in suratyny goýup aktivistimiz diýip paýlaşyp berenler yalan söýleýär. Çünki Rowşan Kılıçew agentlik gezdiler. Rowşan Kılıçew üstünden arda ýazyp gezdiler. Deport etdirmek üçin elinde barny etdiler. Ýöne häzir hiç zat etmedik ýalak biziň aktivistimiz zat diýip onuň suratyny paýlaşyp gynanýan ýalak bolup berler. Sen edýäňizmi? Baryp şol 2021-de, 2022-de, 2023-de Rowşan Kılıçew agent diýdiler, üstünden arda ýazdylar, deport etdirdiler. Häzir bolsa aktivistimiz bunu hökümet alyp gitdi. Покажите живых diýip suratyny paýlaşyp berler. Görýäňizmi? Häzir meselem meniň bilenem hiç de gatnaşyp bilmeýär. Gatnaşmaýarlarym sorajak, awmalşmaýarlar pikirmedem den gelmeýär. Ýöne maňa da bir zat bolsa, ine şol aktivistimiz gahrwanymyz diýip meniň hem suratymy paýlaşýar şolar. Mesela aýdaýyn. Şolar ýalak bular. Eger boyun bolmasaň da şolaryň pikirine hormat goýmasaň, şolary goldamasaň, alternativ hereket edip özüňi halka tanıdyp başlasaň, ýa seni boyun edýärler, ýa da seni ýok edýärler. Gözeňe tükür. Hamilyon. Wop ýeminde hamilyon ýalançy meselemi ýüzlerine basýana. Şu wagt Rowşan Kılıçewiň suratyny görkezip berler, hakyny talap eden bolup berler, emma näçe mer arzalar ýazdylar, agent diýdiler, deport etdirmek üçin elinde barny etdiler. Seninki dogry diýip ýazsaňa bolýar, ýöne soraw berýärdik da, şu wagtlar olynym ýok edýärdiler. Kokasana mana tana diýip, iliň ekelesini buldum görsen diýär. Äjüt mäjütlerim geldi bile, ýarym türkçe, ýarym özbekçe, ýarym orçça, ýarym atmedy sıçrap berler bularym bara. Gepede düşünen oklar, sözde düşünen oklar gelýärler, sıçraýarlar bular, ama komentar ýazmana öwrenipdirler aw. Sadagata gitdigim bular, ama ortada bile. Sıçrap berler bularym bile.
Olaryň düşünen o. Men näme hakda görümler otun, o näme dip komentar ýazýar. Şolay alak dogonjuklarym bar. Şol aysak aýdy bermeli dogonjuklarym. 2019-njy ýyldan 2026-a deňeç ähli tarih bar biziň elimizde. Şuňardan şey, Bismillah 2019-njy ýyl, Bismillah 2026-njy ýyl. Kimler bady, nämeler etdiler, nämeler goýdular, näme hereket etdiler. Tutuş tarih bar elimizde. Bir tane kitap bar şeýle. Şeýle kitap bar. Kimler deport edildi, kimler arz etdi, kimler näme etdi. Şeýle kitap bar elimizde. 2019'dan 2026-njy ýyla deňeç edilen siyasi hereketler we siyasi söz söýlen adamlar hakynda ullukan kitap bar. Nämeler etdiler, nämeler goýdular, kim nämeler edýär, nämeler amal aşyrýar. Elimizde bir giden arhiw wady onjuklar. Meselen bizim video roliklarymyzy arhivde saklaýarlar. TikTok'ta, YouTube'da goýan video roliklarymyzy indirip alýarlar, arhivde goýýarlar. Gerek wagty görürmiz ýaly. Menem bilýän da onu bilýän şol. Videolar TikTok'ta, YouTube'da goýsaň indirip alýarlar. YouTube'da, TikTok'ta gizläge de goýýarlar ýa-da bir papkaň içinde goýýarlar. Gerek wagty dinlärdi. Menem bilýän da onu şol. Dinlän wagty şulukdan girip beyniň içine dyklar ýaly edýän da gözüňe türkörken dinläp bilen oklar bilýän. Bir zatlar öwrenmek isleýärler meselem şol. Sözler video goýan wagty seniň videoň alýarlar da bir zatlar öwrenmek isleýärler, kompromat döretmek isleýärler. Kompromat döretmeli bolar, bir zatlar döretmeli bolar ýöne şonu döretmeklik üçin seniň aýdan sözüňi dinlemeli bolýarlar, mejbur da dinlemeli bolýarlar. Ýani kompromat döretjek bolsalar, näme etjek bolsalar dinlemeli bolýar. Men onu bilýän. Osa jaňydan wagtlary sesiň zapis edýärler, onan bilýotyn, sesiň zapis edýänlerden bilýän, video alyp goýýanlardan bilýän osaň. Şu bir sözler sözleýän, şo sözler kulagynda galýar şol. Şuňagdan şol meniň video rolimy dinläp otursalar, girýär da kulakdan girýär, beýnide galýar şo şestrnada. Şo şestrnada galýar bolýan şo sözler saklap durýar şol adamyň beýnisine işleýär şo sözler. Isleseň islemeseň soň şo sözler gaýtalap başlaýarlar. Şo sözler gaýtalap başlaýar. Özleri hem bilmeýär şonu gaýtalap ýörenlerini bilýärmi? Babam ýörýän men bular bar şol sesimizi zapis edýän adamlary, video roliklarymyzy alýan adamlary men gowurýardım. Düşünýärmi, şolar ýörýärdi, şolar jaň eden wagty köp gürlýärdim özüm. Ana bir giden wagtlar aýýardım gözüme türkür. Osan bular oturyp maňa jaň edip sesimizi zapis edýärdiler. Murat Gurban hakda gürledýärler. Geldi Käridi hakda gürledýärler, Kakym Rahidirov hakda gürledýärler. Ay kim bardy sonra berseler benim gürlýärdim da, aýak aldymda bar. Bular hep oturyp zapis edýärdiler. Zapis edýän adamlaryň köpüsi hem Azatlyk radiosynyň işgärleri. Näme de arator, maladet, Hudaý dil berdi size diýär. Allah jana şükürler bolsun, gurbany gitdim. Allah jan aklymyzy almasyn, çünki Allah Taala Kur'an-ı Kerimde näme diýär? Akıl sahibi mendirin diýär. Meniň islemedik zadyma hiç kimse akıl yetirmez diýär. Yani Allah Taala islemese hiç kim şol akla, şol zada akıl yetirip düşünüp bilmeýär. Gözüňe tükür bunu Allah Taala Kur'an-ı Kerimde aýdyň açyk aýdýar bunu. Bu zatlar öwrenmek üçin ahun, mollo, jelar kary ýa ýene gara gerekli der. Atjaňda okuyan bolýan. Şo taýda bir giden ayetler, bir giden süreler bar. Açyp okuýaňyz, göz ýetirýäňiz. Göz ýetirýäňiz, gözüňize getirip gör. Çünki özüňiz oturda pikir edip görüň. 114 sanaky süre bar. Süre diýmeklik näme bolýar? Meselem süre diýip oturýan şu wagt. Ha? Süre diýär şu süreni türkmençe öwürseň näme bolýar? Gelen söz bar. Meselem her bir aýatyň, her bir sözüň gelen wagty bar. Söwüş wagtynda, pitne wagtynda ýa-da şoňa meňzeş zatlarda gelen bir giden nemeler bar, aýatlar bar. Pitne zamanynda gelenler bar, ýa göç zamanynda gelenler bar, ýa söwüşde, ýa şu pitnede şo zamanlarda gelen bir giden aýatlar süreler bar. Arı süresi bar, gowok, düşkenep, şolar ýaly süreler bar, sygyr süresi bar. Ýagny şolar alyp okuýaňyz da göz ýetirýäňiz dogonjuklarym. Meselem arı diýen süre bar, düýe diýen süre bar, gowok diýen süre bar, düşkenep diýen süre bar, sygyr diýen süre bar. Bir giden nemeler bar o. İçinde bir giden unutulan tarihler hakynda maglumat bar. Bizimkiler bolsa Kur'an-ı Kerim'i alýarlar, sunkan içine salýarlar, öýüniň ýokarysynda asyk goýýarlar. Ay mende Kur'an wady diýerler. Ne okap bilýärler, ne düşünüp bilýärler. Hiç zat etme. Alýarlar Kur'an wady sunkan salýarlar, öýüniň ýokarysynda asyk goýýarlar. Vesselam. Alda oka. İçinde öwren näme ýazykdy, nämeler bar? Manysyny, mazmunyny öwren. Bir 10 gerek 20 gerek oka. Düşünmeýän meselem aýdýan, okadyň, düşünmedin. Oka şonu. Kur'an-ı Kerimde her bir ayetler birek goldayan ayetler.
Bir kıvaptaş gelýändir. Bir-birini goldaýa, goraya her bir ayatlar. Sen etýäňizmi? Her bir ayatlar bir-birini goraya, goldaya we kıvaptaş gelýär. Şonu düşünmedin mi? 3 gerek, 4 gerek, 5 gerek okuyan bolýan düşünýän. Juda düşünmesem gözüň açyp daş töwereňe seredýän dogonjuklar. Gator juda düşünmesem Celal Karyň ýanyna gidýän. Ene şu Eýranda uruş bolupdy, bilemok Celal Karyň ýanyna goýýarym, klientler hem adalandyrylmış wagtlara. O pahiram işlemeklik mecburiyetinde goýyorsunuz sizler. Olam firma gitsinmi, nire gitsinmi, patrotlar suwa ýaksynmy, näde pul gazanmaly? Eger sizler hem barmasaňyz töwelemi Türkmenistanlar gat köp gelýär diýär bara. Celal Karynyň glavny klientleri Türkmenistanda diýär. Her baranlarında $50, $100, bir giden pul düýünçe, kökösüýüji, bir giden zatlara mertýärler diýär. Meselem şol Eýranyň taksistler görüň berýärdi o. Yani taksistler go kreye diýär, go pul gazanýar. Meselem Türkmenistan Celal Kary öýüniň ortasyndaky taksistler go pul gazanýar. Celal Karyň öýde go pul gazanýar. Yani töwelemej biziňkiler bar. Bela ýa şu zamanda molla bolup bularyň garşysynda oturaýmaly eken, bar baýa diýerler. Özüňiz okan dogonjuk görün. Özüňiz alýaňyz, okuýaňyz internetde bar o. Türkçe wa, türkmençe wa, orsça wa. Alyň okan dogonjuklar. Meselem Türkçäni okuyan düşünmedin mi? Orsçany okuyan. Orsçany okuyan düşünmedin mi? Türkmençäni okuyan. Türkmençäni okuyanda düşünmedin, İnglisçe oku şonu. Şonda göz ýetirýäňiz dogonjuklar hemme zat. Bolýanda watandaşlar maňa da ruhsat beriň, men de sizler bilen sawurlaşyň, birazjyk diýin jalynlar. Ana hayat hem geldi, hayat bilen men gaýgyşdyk, garlyşdyk. Hayat jan gowy geldin aýdyn bara. Sen gelýän şu Araplar, Dubaýda Araplar gözüme gelýär, bilýän ol. Emjekli, götlü, odun, dodokly gyzlary Dubaýda satyn alyp tans etdirýärler, üstüne dollar seçip bilýän. Sen gelýän ol şolar gözüme gelýär, bilýän. O ton yer çeken diýsen. Ay bolýar, daray tawap etdim ay. Ananda sağ olun dogonjuklarym, özüňize gowja seredin, Allah'a emanet bolun, özüňizi goraň. Çağajyklaryňyzyň gelejegini goraň. Düşünýäňiz dämi? Çağajyklaryňyzyň gelejegini goraň. Adamzat çınar ağacı ýalak dogonjuklar. Ine meselem bizleri kiçik wagtymyz elimizden tutup öwliýa alyp gitýärdiler. Bizleri kiçik wagtymyz öwliýa alyp gitýärdiler. Kellämizde de ol okan tilpek wagdy öwliýa gidýär. Bu kim diýän olynyň babaň babasy diýýärdi. Bu kim diýärdi, o men babam diýärdi. Bu kim diýärdi olynyň men kakam diýär. Bu kim diýär, men mamam, ýagny şöyle bizleri öwliýa akidip öwliýada mazarlar görkezýärdiler. Bilýänmi? Öwliýa akidip babamyň babasy, babasynyň babasy diýip öwliýa gidip bizler mazarlykda babalarymyz öwlenýärdik, atlaryny 7 arkamyzy. Ýagny 7 arka bizde sanalýar, bilem o köp kişide sanalýarmy, sanalanok. Mene biziňkiler şol 7 arkasyny sanýar biziňkiler. Ondan şol biziňkiler şol 7 arkasyny sanan soň bizler öwredýär da meselem Diriş gowy sen armada Murat Kurbanow barada öz pikirini aýdaýda mümkin bolsa diýär. Murat Kurbanow bir opozisioner. Murat Kurbanow halkyň öňünde çykyş edýär, söz sözleýär, Gurban Gulyny kowalýar, Serdary kowalýar, pikirini paýlaşýar. Adam opozisioner siýasatçy. Näme aýdy? Gaýdy pikir maýdyn. Adam okuýwa elinde meselem Tuğleme Kakam Rahadyrow elinden tutup getirdi. Meselem DBK var. Ýagny Gazagystanyň opozisiýasy var Fransiýada DBK diýerler. Ýüzünde kepteriniň suraty bardyr DBK. Bu da DVT. Ola DBK, bu da DVT Kakam Rahadyrow getirdi. Ýagny bularyň atlary bile türkmençe däl. Ýagny DVT diýmeklik orsça. Fransiýada döredildi. Meselem Eýranyň Khomeini'si var. Eýranyň Khomeini'si Fransiýada bilim aldy we Eýrana geldi. Khomeini'ni başda şol Fransiýada ýetişdirildi. Şo taýda dini öwrendi, şiýalyk öwrendi. Dünya ýüzüni şo taýdan kontrol etdi Fransiýada. Meselem şo taýda ermenleriň diasporasy amma. Fransiýada ermenleri ullukan diasporasy wa Gazagystanyň DBK-sy wa meselem Gazagystanyň opozisiýasynyň ady kim şonuň ady? Gazaklarning opozisiýasy wa şo taýda DBK-nyň nemesi. Bu da DVT-de. Oňa bulary Kakam Rahadyrow getirdi bular aslında. Ondan bu taýda bilem o Kakam Rahadyrow näme üçin we näme sebäpden getirdi? Bu taýda konflikt bardy. Çünki Çemen Öraýew diýen bir Amerikada biziň bir watandaşymyz bardy. Indi watandaşymyzda, ölen watandaşymyz da Çemen Öraýew. Bu taýda Kakam Rahadyrow liderdi. Türkmeniýa Abdinýa diýen grupda Kakam Rahadyrow liderdi. Soňra bularyň arasyna tow düşdi. Bilem ok näde tow düşdi. Soň bular Murat Kurbanowy getirdiler we Çemen Öraýewi bitirdiler şonda. Çemen Öraýewi bitirdiler, opozisiýany bitirdiler, indam aktivizmi bitirdiler. Gel keyfim gel indi oza. Ya aýnatçalar gel keyfim ha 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 hi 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 wa ha ha hi hi hi. Ýagny şonda alak da meselem sizlere orsoryň mafiýa kinolaryny görkezýärler.
Orsorun mafiyasında nähilek mesela bir mafiyanın liderini öldürmek üçin adam uğra diýerler. Ondan sonra öldürmene giden adamın özüne öldürmek üçin adam uğra diýerler. Sonra ona öldürmek üçin adam uğra diýerler. Bulam şonu alak da ol onu döretýär ýok etmek üçin. Soň ol onu döretýär ýani bir-birini ýok edýärler. Iň soňunda hökümetiň öňüne atýarlar. Şu wagt bir giden adamlar biziň alyp barýan hereketimizden hökümetiň alyp barýan hereketini gugu görýär. Çünki birleri radikallaşdyrdylar. Bilýärmi meselem? Sen kime karşı görüşsen şoňa meňdeýär. Şol adamyň häsretini alýan, şol adamyň edýän hereketini öwrenýän we senin hoşuna gidýär. Meselem Gurbanulynyň serdaryň edýän hereketleri hoşuna gidýär. Meselem aýdýarlar, ay hak edýärler şu halka gerek şu diýýärdir çünkü öwreşdiler. Gurbanulynyň serdaryň şu geleňsizligi, görüp görmezden gelmezligi öwreşdiler bular. Hoşuna gidýär gözeňe türkler. Ýagny göreşýän adamsyna meňdediler. Şonu alak dogonjuklarym, aysak aýdy bermeli dogonjuklarym. Aysak aýdy bermeli. Şonuň üçin süýjü gepden doyma ýok, samança güýji ýok. Özüňizi geliştirin. Google wa, ChatGPT wa. Siz siýasatçy, aktivist, ýene-garagör bolmaklyga çalışmaň. Siz adam bolmaklyga, insan bolmaklyga, zekinli bir jemgyýet bolmaklyga çalışmaň. Zekinli ýaşlar boluň, döredijiligiňiz bolsun. Ya bir analiz getirip bilin, bir zatlar analiz edin, bir zat tutun da bir, yani her bir adamın özünün zekini bolýar, dünýä garaşy bolýar, taktikasy bolýar, ugry ýoly bolýar, özüňizi geliştirin da garap. Geplesen janyňa bir dert diýsene diýilişdi ýa biz dogonjukyn biz öwreşdik ýa. Biz öwreşdik dogonjukyn. Şolar ýalak. Onda näme dogonjukyn, many sag bolun, sag oturuň, Allaha emanet bolun, görüşýänçek dogonjukyn. Hoş sag bolun.